İlki bilen seyretmeli adımız, hatta gıyska hem bolsa, mukaddes kitabın maşgala barada näme aýdýanlygy. Häzirki zamanda bu soraga barada bir näçe jedeller bar. Emma mukaddes kitapda munyň erkek bilen aýalyň arasyna gatnaşykdygy barada gönüden görkezme bar. Gelin gelip çıkış kitabına ikinci bölümde seyredeli. Hudaý howy yaratdy we adam howy görüp haýran galdy we olar bilelikde gatnaşyga girdiler we bir ten boldular. Gowy tarapy ilkinji adamlarda utanç ýagdaýy ýokdy we bu bütün adamlara mahsusdur. Men köp adamlar bilen işleýän we olar arada umumy şunu aýdyp bilerdim. Bütün meseleleriň jümmüşinde, merkezinde bu dertleriň diňe bir duýgu bar. Bu hem utanç duýgusydyr. Ya da onu ortadan ayırmak için alada ve kaygıları var. Utancı en mänen güýje, utancı getirýän zatları boyun almakta gizlenendir. Haçan da adamlar utancını boyun alanlarında, bundan korkman, onun yerine söýgü ve duýgudaşlyk bilen bu bağışlanmany kabul etmelidirler. Munun netijesinde utanç duýgusy öz-özünden ýok bolýar. Utanç şu şekilde ortaya çykýar. Adam öz-özü barada men ýalňyş bir iş etdim ýa-da menden adamlaryň ýüze örecek şekilde bir häsiýetim bar diýip oýlaýar. Bu diňe bir günäkärlik duýgusy bolman, eýsem adamlaryň maňa bolan gatnaşygy barada aladalardyr. Meni syýlamadylar we maňa hormat goýmadylar. Haçanda men nämeden utanýanlygym boyun alanymda, adamlar meni şonda hem söýüp we duýgudaşlyk bildirseler, utanç ýok bolýar. Bu ajaýyp tejribe, bu ajaýyp ýagdaý ikinji bölümde ýazylan. İkisi bir ten boldular we bir-birinden utanmadylar. Emma üçüncü babda barda düýtgeýär. Günäden soňra utanç duýgusy emele gelýär. We diňe bu bilen çäklenmän. Nälet hem gelýär. Indi bolsa adamda ömrüniň soňuna çelli bu näletiň netijesi bilen ýaşamaly bolýar. Şeýlelikde owal başda ikisi bir ten boldular we utanç ýokdy. Emma günäden soňra ikisi entäken bir ten bolma dowam edýärdi, emma indi utanç duýgusy bardy. Şeýlelikde maşgalada ajaýyp bir zat bolup geçýär. Bu başga hiç bir gatnaşykda öňgörülmändi. Men öz işimde ikisiniň bir beden bolanlygynyň sarının suwutnamasyny görýärdim. Gyzykly tarapy, adamlar maşgala guranlarynda ikisi bir bolup, ýekelikdäki şahsy bolan psihologiki birligi döredýärler. Ýok, siz öz şahsy düşünjeleriňizi ýitirmeýärsiňiz. Eger uzak wagtlap sizi syn etseler, esasan hem ýarym bölüňiz ýanynda wagtynda edýän hereketleriňizde belli bir derejede belli bolar ýaly ütkeşikler barlygy görünür. Men özümde şahsy häsiýetlerim barlygyny aýdyp bilerim, emma aýalymyň ýanynda bir zatlar ütkeýändigi belli. Olarda gyzykly özgörüş emele gelýär. Muňa ýene-de dolanyp geleriz. Hudaý hem bu gatnaşyklaryň arasyna girýär. Olary hemişelik berketmek üçin hiç bir wagt er aýaldan aýrylmadylygy üçin. Gyzykly tarapy mukaddes kitapda hiç bir gatnaşyk maşgala gatnaşygy ýaly sirli diýip adlandyrylmaýar. Diňe er aýal arasyna gatnaşyk İsa Mesih bilen ýeňňň arasyndaky gatnaşygy suratlandyrýar. Şonlukda er aýal gatnaşygynyň ütkeşikligini bellemek isleýän, ol hiç bir gatnaşyga meňdemeýär. Demek, muňa bolan gatnaşygymyz hem başgaça bolmaly. Ene şeýle. Beýleki gatnaşyklara degişli bolan şertler bu gatnaşykda işlemez. Demek, işte işgärleriňe bolan gatnaşygyňdaky şertler öýde aýalyň bilen gürrüňdeşlikde işe yaramady. Netije bermediler. Maşgala bu aýratyn bir gatnaşykdyr. Bu gatnaşykda adamlar ömrü boýunça biri-birine has hem ýakynlaşmaly bolýarlar. Bu mukaddes kitapdaky ýeketäk gatnaşykdyr. Sebäbi ol İsa Mesihiň ýeňnagy bolan gatnaşygynyň syryny aýanlyga çykarýar. Siz maşgalalar bilen işläniňizde ýa-da bu arada wagt berende bu gatnaşygyň ajaýyplygy barada unutmaly dälsiňiz.
Elbette, men maşgala gatnaşygynyň siri barada we onuň getirýän bereketi barada dowam edip gelýän jedelleşmek islemeýärin. Bu soraga her kim dürli jogap berýär, emma biziň üçin esasy jogap maşgala gatnaşygynyň aýratyndygydyr we ol hiç bir gatnaşyga meňdemeýär. Sebäbi eýem aýalyňyz siziň her gün giýje bileýärdiň ýeketäk adamyňyzdyr. Indi bolsa lahyat taryhy barada bir näçe sözler aýtmakçy. Ayrılışmak ve maşgala kurmak barada müň ýyllardyr jedel dowam edýär. Augustin maşgalany mukaddes ve bereketiň serişdesi diýip hataplaýar. Bu arada grek dilindäki mysterion sözüne esaslanýar ve 5-nji babdaky İsa Mesih bilen ýygynyň arasyna gatnaşygy görkezýär. Augustin hatta zina bolsa da ikinci gedek öýlenmekligi qadagan edýärdi we muny goldamaýardy. Augustiniň düşünjeleriniň netijesinde günwatar ýygnygynda we günwatar medeniýetinde maşgala bu aýrylmaýan bir gatnaşyk diýip seredilýärdi. Ol aýrylmaly däldi. Orta asyrlarda käbir günwatar ýygnaklary eger zina ýa-da uzak wagtlap ýaly bir-birinden uzakda ýaşasalar, olara täzeden durmuş gurma mümkinçilik berýärdi. Görşüňiz ýaly ýygnak hem maşgalalardaky bewepalyk problemasy bilen ýüzleşmeli boldy. Matta kitabynyň 19-njy bölüminde öwrenenmizde İsa Mesihiň näme üçin Makeýa sözi ýerine porno sözüne ulananlygy barada sorag ýüze çykýar. Men bu meseleni möhüm diýip hataplaýaryn. Şonuň üçin hem muny çoňur öwrenmeňizi isleýärin. Her näme bolsa da Augustiniň sözlerinde güýji bardy we ony protestan reformatory Foma Makvenski hem goldaýardy. Muňa garamazdan reformatorlar Augustin we katoliklerden tapawatlykda maşgaladaky mukaddesliği kabul etmeýärdiler we olar aýrylygy goldaýardylar. Maşgala mukaddes hem bolsa, käbir ýagdaýlarda edilen işler aýrylyga eltýänligini kabul edýärdiler. Şeýle-de aýrylışmak hem de gaýtadan nikahlaşmak barada protestantlaryň arasynda özara ılalaşyklar hem ýokdy. Bu häzirki günlerde hem edilşeýledir. Siz bir näçe seminariýalara gatnaşyp, dürli mugallimlary bu sorag bilen ýüzlenip bilersiňiz, ýöne dürli jogaplar alarsyňyz. Luther katoliklaryň nikahyny bozmak gadagan diýen pikirini goldamaýardy. Nikah näçe mukaddes bolsa hem olar aýatyň bir dawarasy diýip hataplaýardy. Şeýle hem ýany ýoldaşyň bewepalyk etmegi ýa-da öz borçlaryny ýerine ýetirmekden boyun gaçyrmagy. Şeýle hem Luther günäkär bolmadyk ýany ýoldaşyň täzeden nikahlaşmagyny goldaýar. Calvin bolsa ýany ýoldaşlarynyň biriniň bewepalygy ýa-da dini ynançlardaky agdalylyk bu aýrylışmaga sebäpdir diýip hataplaýardy. Onuň üçin Zwingli'niň bu faktory gaty wajypdy. Ýagny eden aýrylışmagyna sebäp döredýärdi. Şeýle-de ýany ýoldaşlardan biriniň janynyň ýa-da saglygyny hop astynda bolmagy. Başgaça aýdanda tenşiketi bolup biler we iň soňky hem ruhy tarapdan ýa-da psihologik tarapdan basaş bolup biler. Bu bolsa, bu liste iki taraplayın ılalaşığı hem goşdy. Görüşüňiz ýaly asyrdan asyra aýrylışmaň sebäpleri barada lahyatçylaryň pikirleri dürli görnüşde ýetdi. Goşan hem uly ütkeşiklikde öredip biler. İsa kiçijik oglanjyň 5 çöregi arkaly 5000 adama ýmit berdi. Tatlamamyzda dogalaryňyz we maddi kömekleriňiz arkaly goldap bilersiňiz. Has köp maglumat almak üçin web sahypamyz tvseminary.com. Meniň nikah bolan garaýşym şeýle. Mysal üçin, meniň maşgalamda köpüsi maldarçylyk bilen meşgullanypdyr we arasynda agaç ustalary hem bar eken. Mysal üçin meniň atam agaç ustasy bolupdyr. Günlerde bir gün ol maňa bu işleri nähili edýändigini görkezdi. Ol wagtlar menen täk yetkinjek ýaşlarymdydy. Ve bu datlary öwrenmek meniň üçin gaty gyzyklydy. Biz bilelikde sandyk oňarmaly boldyk. Sandyk üçin bolsa üstki gatlygyny oňarmalydyk. Sandygyň üstki gatlygy bolsa diňe bir bölek agaçdan ibarat däl ekeni. Şonuň üçin hem siz haçanda sandyk ýa-da stol gören wagtyňyzda onuň üstki gatlygynyň diňe bir agaçdan däldigini görüp bilýänsiňiz, ol bir näçe agaç böleklerinden ibaratdyr. 8, 10 ýa-da 12 santimetrlik tahtalaryň bilelikde birleşmegi arkaly emele gelýändigini görüp bilersiňiz.
Olar bilelikde bir ulu bölegi emele getirýär. Köplenç halatda bu tahtanyň diňe bir böleginden ibarat bolup bilmeýär. Bu agajyň göwrümine hem bagly däl. Sebäbi meniň sandygym gaty kiçi göwrümlidi. Ustalar maňa gowy düşünýär, agaç tebii material bolanlygy üçin ýagdaýyny ýygyderli ütkedip durýar. Şonuň üçin ulu göwrümdäki agaç bölekleri tiz gurap olar öz şeklini ütkedip bilýär. Ýöne kiçi böleklerde bolsa bu beýle bolmaýar. Aýdaly biziň sandygymyz gyzal agaçdan. Usta ilki bilen gyzal agacy alýar. Onuň reňkini hem-de şekillerini gawat getirýär we soňra bolsa bölekleri kesýär. Ondan soňra bolsa nagyşlaryny deň getirýär. Üst tarapynyň şekillerini deň getirýär. Ondan soňra gyralaryny kesýär. Şu wagt onu ýörreýte aparat arkaly arasalarlar ýöne atam eli bilen edýärdi. Haçanda bölekler bir-birine ýelmenende olaryň çyzyklary hem-de nagyşlary birleşýär we reňki odan bolup durýar. Siz muny ýarym metr uzaklykdan hem bir näçe tahta böleginden ibaratdygyny göz ýetirip bilmersiňiz. Eger öýüňizde entäk hem DSP-den däl-de tahtadan edilen mebelleriniz bar bolsa, meniň aýdýan zatlarymy görüp bilersiňiz. Olar tahtalaryň birleşme arkaly emele gelendir. Ine men mundan 12 ýaşyma garamadan şeýle tapak çykardym. Ata, sen ilki bilen ulu agaç bölegini ele alýarsyň. Soňra bolsa onu kiçi bölekleri kesýärsiň. Olary hatara düzýän çyzygylaryny, şekillerini, nagyşlaryny deňeşdirip ýelmeýän. Olary birleşdirip bir ýejeligine goýýan. Soňra bolsa sandyk oňarýan. Ondan soň ol gaty güýçli bolmazmy diýip soradym. Ol bolsa ýok diýip jogap berdi. Eger hemme işler dogry edilip, hemme dat yer we ýerde goýulyp ýelmenen bolsa, diýmek ýelim agajyň öz birigenden hem has güýçli bir şekilde birleşdirýär. Muny bir misal arkaly hem görkezmek aňsatdyr. Eger eliňizde tandygyň üstki gatlygy bar bolsa, siz ol tahta bölegini döwmäne synansyn. Ol ýelmenen ýerinden däl-de eýtem urgy uran ýeriňizden döwüler. Agaç gatlaklary öz guruluşy boýunça gaty ejizdir. Teredin, size näme aýtmak isleýän? Eger Hudaý hakykatdan hem adamy gatnaşyk üçin yaradan bolsa, bu gatnaşyk Ýonatan bilen Dawudyň arasyndaky dostlugy nähili berkiden bolsa, onda är aýal arasyndaky gatnaşygy hasda berkitmezmi? Ruhu bağlılık hem bizi edil agaç böleklerini ýelim birleşdirişi ýaly birleşdirýär. Ýelmenen agaç bölekleriniň biri bolşy ýaly biz hem birlik emele getirýär. Men siz bilen ýany ýoldaşyňyň arasyndaky tapawutlary görýänmi? Elbetde görýän. Ýöne men umumy taraplaryňyzy hem görýän. Haçanda bu birlik bodulanda insan eýem hiç haçan öňküse ýaly bolup bilmedi. Bu hakykatdyr. Ýakynlaryňyz size öz täsirini ýetirip biljek ilkinji obyektlerdir we olar siziň şekil almaňyza hem täsir edýärler. Siziň bilen ýakyn gatnaşykda bolan adamlar hem-de ten gatnaşygyndaky adamlar size hemişe öz täsirini ýetirerler. Hatda size üýtgederler. Şeýle gatnaşyklaryň bodulmagy gaty agyrly geçýär. Bu pikirlen adamlar hiç haçan gatnaşyga başlap bilmedi. Bu diňe bir äht bolup durman. Eýtem, sandygyň üstki gatlygyndaky tahtalaryň birleşigi ýaly birleşmedir. Beýle ýagdaýlar bilen siz iş tejribeňizde, hyzmatyňyzda, gündelik ýaşaýyşyňyzda duş gelip bilersiňiz. Bu gaty agyrly bolup geçýär. Bugünkü öwrenen düşünjelerimiz bilen bugünkü sapagy jemlemek isleýän. Haýyş edýän indiki hep täçelli bugün agdalan aýatlaryň hemmesini mukaddes kitapdan tapyp okaň. Men sizi 4-5 adamdan ibarat bolan toparlara bölerin. Ve siziň aýrylşmak baradaky başlanyş pikiriňizi ýa-da eýýäm netije gelen pikiriňizi ara alyp maslahatlaşmaňyzy haýyş ederim.